رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. Birden vaqanaydı. Bunu düşünden qalın. Eşitden qalın musulmanda olun. Tekin akın taqsirinin yanına vardık. Çizi der hudude salih 80-80'de. 2 motor volt gittik. 3 volt gittik. Doktorluğun bir ayakta Hayır rahmetullahi aleyh dünyadan qaytdı. Maşada akın taqsir. 3 volt gittik, 2 motor volt gittik. Barıp şu tadı 1 saat yarım şu Hudaýyň binesini bahs etdik. Bir Hudaýa tığınmalmy? Ya yok. Allah'dan gene çağırtın da bolýam. Kendi delailler peş edildi. O da aytdy, biz de aytdyk. Men ahir taqsir dedim. Soňky sözçü dedim. Şoňa bir jogap berdi. Allah Teala Kur'an'da ya eyyuhellezine amenu la taqulu ra'ina. Ey maňatyn adamlar ra'ina diýip aýtmaň diýdi Hudaý Taala. Gurun näme üstüne? Gurun şoň üstüne ki ra'ina diýen kelime ebri dilde Yahudilerin diline tamsyga nadan idi. Ya ra'inen adacak kesebeten ra'ine tebin çoparmadı diýip aýtdy. Yahudiler, munafıklar aňyrdan gelip peýgambere betniyet bolansaň, iman ýüreklerde bolmadan peýgamber holasan maskara edip ra'ine diýerler. Näme tebin çoparmadı. Yeten tamsyk nadan peýgamber kimden habar ýok, şoň gatdan Allahyň habary bar, Allah habar bermese peýgamberiň habary ýok. Şonda Allah tebarek we taala diýipdir ki, ey iman eten adamlar ra'ine diýip aýtma. Ra'ina diýip aýtman we pulun dornasyň alfazyň ýerine sen ýarsa bize nazar et biziň ýagdaýymyzda seret diýip aýdyň diýipdir. Ya Rasulallah ya taybatu jittuki sabba. Men hormatly taqdir diýdim. Ştada diýdim bir lefs meňdeş boldy diýdim. Kafirler bilen, müşrikler bilen diýdim. Bir lefs bar ra'ina diýen lafz Araplaryň ýanyna, sahabalyň ýanyna lafzy dogry diýdim. Manisi doğru dedim. Sahabenin ihlasy doğru dedim. Niyeti doğru dedim. Emma fakat teşabuh lafzi bolanlygy derekli. Şol kafirlere, müşriklere ştada dedim, şunu Allah Teala ne edipdir? Sen ya behawettin, ya halet nevi, ya Şeyh Osman, ya falan kaka, ya falan kaka, ya qarahun kaka, ya berçep parişan çağıryan. Taqdir mensin elfazı şirkşin dedim. Şu elfaz diýken ya falan diýip Hudaýdan gany çağıryp durdun. Şu elfaz dogurda biz şunu millete aýtma diýip gowdam diýdim. Ki millet teň mejazyň millet düşünenap. Millet baraky sen näme diýip bir zat biz millete köketmeli ki şoň ýydy biderege bardym. Şoň näme biz millete bir zat köketmeli ki? Aýa şu şeriatyň desturymy? Aýa Hudaý bilen peýgamber bize şey diýip aýdypdyrmy? Ki biz gelip şu zatlary millete öwretmeli. Bir Hudaý tygynmakyň hakynda şey diýip dilemeli. Şüpürüm aýtmaly diýip baraky öwretdirmi Hudaý bilen peýgamber bilen. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم بدا aydylan gurun Qur'ana näme ud'uni astajib lakum bida Hudaý Taala Qur'ana aýdan gurun şu wala tad'u min dunillahi Allahdan ýene çağırmaklyk bida aýdygy o şu tadyda taftada gurruny şu umum musulmana mezaz diýip falan diýip şunu gelip de baraky beýlek tawjih edip millete şun teşviği tergib etýän ýaly edip bunu etmedikde Wahhabidir falanlar diýip Müslüman doğan şubur qatiyanınız ve çevesa köp Müslüman şunu senin var kullen aqide fasıl. Ya Nabiyallah Esselamu aleyke ya. Bunu 32 rekat namaz okuyup ve iyyake nestaîn fakat ya Allah senin kömekliği deyip tuz. Tadadan ne kadar näme diýene var. Nadan diýende näme diýende jahil diýende biz sebäp bilýär biz falan bilýär sen dükteriň ýanyna barmaýam oň ýanyna barmaýam gödüň ödeneýin ölüp giden adamlar sen dükter benden dükter sen ýanynda dur sen şu dükteriň kümmetde duranmasyn sen ey falan dükter men dadymy ýeşdi hemmek saňa näme hukm berýärdi sen aklyň ütkätdir diýerim diýmerim sen mescidiň aňyryna duran adam çağırdan küçüň keten eşdenap sen şol adamy aklyň ütkätdir diýip aýtýarsın o dünýä giden adam cennet görüp beten adam kıyamet görüp beten adam ki on ne kadarını hen imanı içedik belli de sen şoňa sığınmakla ya falani sen yetişewer ya sen Hudaýdan dilewer han şola habarsyzy habarla Allah bilen diň etmeklik Allama Laknevi rahmetullahi aleyh hada raculun fasidul aqide bel yukhsha aleyhi'l kufr diye bel yukhsha aleyhi'l kufr diye fasidul aqide adam diye bir köşenin dinden çıkmakla mümkün kufrşy diye o näme diye fe inne sema'al awliya min ba'idin leysa bi thabitin evliyadan daştan tedeşmekler hem sabit zatdır. Milleti gelip keramet deyip burada deyip kerameti kim munkar? Tevessüle kim munkar? Tevessüle kim munkar ehli sünnetten?
Ya Allah evliyaların hürmetine, peygamberlerin hürmetine, şehitlerin hürmetine öğretsen sen şuna öğret. Ne keden gelip ya falan edip çağırmalı? Şu kitap, bir Hanefi diyersin da sen. Nerede başı vurdu? Sen getir Hanefi mezhebi kitabından, birçok kitabından getirersen seni. Ki evliyalar şu çağırmaklığa bir icade verler mi? بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. Vakti işe delaylar peş edilen ne mi deyte qavi? Tasir ne mi deyip aytta qavi? Men aydamaq deydi. Meni yoşaqtan sen radyoda aytyan kimden deydi? Onu men aydamaq, bolya aytmasan beter qavi. Oyan biyan gurum olup toranbıl qayttık, 20'den sonra vol-vola turdurlar. Ben sana Vehhabi getir. Bir de düşündürecek bolyalar, bir de onu kepletmedik, falan etmedik deydi. Mağan Allah tevfik versin, hakikati ehlisini ol cemaate var yaşamaktağa. Ol bir fetvalardan, ol bir akbarlardan ki ferezen eğer ilmin meydanında şun cevazı bolsa zalike mimma yu'lemu ve yuqtamu ve la yufta bihi deyip bir kaide var ehli sünnette bilmeyen zatla var. Çünkü millet şungidinden gumrahiye çekilecek aydılmalı zatla var. Halinki bizim aydıp durandığım eten aytmalı zatla diye Müslüman doğan. Ferezen eğer aytmalı zatla bolsa müşrik şey. Şunu siz aytmasanız millet iman aqidasında hevre sabit qadamraq bolardy bu bot duran yağdaydan. Mağan cayı tersi. Mağan cayı tersi.